Hemenize salam dostlar. Bugünkü dersimizde App Inventor 2 programmasını öğreniriz. App Inventor programmasını yerlerde ulanarız. Kimler ulanıp biler, näde kurmaly, hemmesini nesip bolsa indiki derslerimizde öğreniriz. Görüşüňiz ýaly şörde görnüşi ýaly App Inventor programmasynyň simwolu şuňaly bolýar. App Inventor 2 programması web ortamında, yani başlarsınız köp sözlerim türkmençe toçun türkmençe bolman biler, arada türkçe ýa-da inglizçe sözler goşulyp biler. Yani türkmençesini toçun bilmedik ýerlerimde daşary dil türkçe ýa-da inglizçe arasyna goşup bilerim. Indi olsa şuňaly App Inventor programmasyny opşum online şekilde kompýuterda telefonlar üçin telefonlara programma ýasamak üçin ulanýan bir programma. Yani app developing üçin, mobile app developing üçin ulanýas muny. Online platformada ýasaýas, soň telefonda barlak görýär sereden işimizi. Yani onuň üçin Android telefon gerek bolýar. Eger Android telefonuňuz ýok bolsa, kompýuter üstünden, yani как будто telefon bar ýaly edilem ulanyp bolýar. Onuň üçin emulator diýen bir sany programmany ýüklemeli bolýar. Fakat onu ýüklemek kyn däl, aňsatçy onu ýüklärs, eýtdirem. Men endiki derslerimde olary näde ýüklemeli, nälerden ýüklemeli ekeni, näde ulanjagyny bar görkezerim. Endi häzir olsa programmamyza girelim. Men şerden dogry girýän we onu ulanamak. Özüň saýtym ulanýan. Görüşüňiz ýaly men öňden eden projelerim çykdy. Täze proje, yani täze proje etjek bolsaňyz, şerden start new project diýeniz, yani adyny näme goýmak isleýäňiz, meselem birinji projemiz bolsun. Birinji proje. Yani arasında boşluk bolmajak şekilde ýazmaly şerdi. Yani uly harp ulanyp bilersiňiz, meselem şu uly harpa aylan öwreli. Tapawdy ýok aslında, ýöne şuňaly birinji proje diýip durup şeýtirip näme edeli. Görüşüňiz ýaly Meet App Inventor 2 programmasynyň öňüzi şuňaly bolýar. Yani toşuny sizem şu zady görersiňiz. Online ýasaýas, soň telefonda barlak görýäs her eden işimizi. Näle zat ýasap barýas yani telefonda. Yani bu programmany ulamak kyn däl. Yani bloklar, yani meselem şöylerde ekranyň araýüzi, berde dizayn bölümimiz berde bloklar. Yani bloklar bolanda şuňaly kodlarymız, yani şuňaly sürükleýäs, muny häzir delete edelim. Şuňaly bloklar bilen işleşýäs. Kyn däl programmamız. Berde ine ekran 1, yani screen 1 diye ekran 1 Yani bugün dersimizde programmanyň näme ekenligini düşündirmek barada olar. Gaty gyzykly programma. Yani meselem nämeler ýasap bileris, zat desem, her türlü zat ýasap bileris, oýunlar ýasap bileris. Yani size gerek bolan programmany ýasap bileris. Muny kimler ulanyp biler deseňizem, orta mektep, yani 6-njy klasyny ulanyp biler. Yani bizim mekteplerde mektep programmamız ýok diýen.
Ýöne Türkiýanyň programmasynda men özüm Türkiýede üniversitet okuyandygym üçin Türkiýanyň sistemasyny bilýän olaram 11-nji synpda geçýärler bu programmany, ýani 1 ýyl şuň üstünde işleýärler. Çyndanam 1 ýylda gowy geçişýärler-de, gowy ýasap bilýärler, şu wagt şuna şu programmany gowulanyp bilýärler. Nesip bolsa indiki derslerimizden başlap ýani öwredip bildigimden elimden geldiginen öwretmäne hereket ederim. Menem ýaly gowy bilemok, menem ýakynda başladym ýöne bilýänimi paýlaşmak isledim. Dinläňiz üçin sag bolun. Indiki derslerde görüşmek dilegi bilen. Sag bolun.